Assalamu alaykum. Berqarar döwletimizin bagtiyarlyk döwründe ýaşaýan ediz adamlar. Assalamu alaykum aziz watandaşlar. Mehriban doganlar. Ana görüşimiz ýaly saltada natdy gepleşim nowatda biz başlaýar. Ýöne başlamak bize ana şolar ýaly aýdym aýtmaga, faal çalmaga, umman biziň Türkmen milli sunutymy dünýä ýaýmakda ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman we mehriban arkadaşymyzda gepleşigiň başynda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, başy dik bolsun, elmadam arkadaşymyň saýasynda Türkmen milli sunuty dünýä ýüzüne ýaňsalsyn. Weli muhatib Nuri Halmamedov, Dangatır Öwedov, Dangatır Khadyrov, ne bizim şeýle ägitlerimizi bugun kuun gahryman arkadaşymyz dünýä ýüzüne tanatdy. Türkmen aýdym saadlary dünýä sahnalaryna elmydama belen perdede ýanglanýar. Biz nirde bolsagam ne idiz arkadaşymyzyň saýasyna öz türkmenligimize, tüýsüregimizden buýsanýar. Halipa şäherlik ýolunu bize täzeden diketip beren üçin idiz arkadaşymyza çäksiz alkyşlar aýdýar. Şeýlelikde çal tadan nasıl gepleşigimizden nowatda aksanny size öldürýär. Ana görüşimiz ýaly ana şu gedeki gepleşigimizde hasam size täsirli bolsa gerek. Sebäbi biziň gahrman arkadaşymyz biziň türkmen sunatymyzy, türkmen halipalarymyzy, nusgawy aýdymlanmaly, saatlanmaly, dünýä ýaýmakda ähli mümkinçilikler döredip berýär. Ana şunam şu gepleşigimiziň bir aýratyn tarapy mehriban ýaşana görüşimiz ýaly nusgawy halipalarymyzdan galan aýdymlary ýoýman bir halkymyza ýetirmekde bir näçe ýaşlanmaz bilim alyp halipa şäherlik ýoly dowam edýär. Onda döwletne mihmanlarymyz gepleşigimizde gatnaşýar, sadanlar gatnaşýar. Onda gepleşigimiziň başynda bir aýdym aýdyp hedil berjek ýaşlanmazy sadanlarymyzy tanıştyraly. Uluha Wesmen Halipana, mehriban ýerleşler bugun gepleşigimizde mihmançylykda Lewap Welaýat Ýürüýte Sunat Mekdebiniň talipleri Gülcemal Tayliýewa, Dünýä Gözel Begaliýewa, şeýle-de Atajan Hojakuliýew gepleşigimizde mihmançylykda Mary welaýatynyň bolsa Nuriýagdy Bekiýew bizde mihmançylykda gepleşigimizde aýdymçylarymyzy hoş gördük. Onda sadanlarymyzy tanıştyraly. Sadanlar bilen tanıştyrsak mehriban ýerleşlerine Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýaş muallimi, violonçel saduralyna Kakıly Hojalyekow, Aşgabat şäheriniň 3-nji Şagalar Sunat Mekdebiniň muallimi Alp saduralyna Elman Nasyrow, Ukamlar Köşküniň Altynasır Estrada saz toporunyň sadanlasy, skripka saduralyna Irada Karamatowa, şeýle-de royal saduralyna mehriban ýerleşler Welim Muhammed Toýliýew, şeýle-de gepleşigimizde klawiş saduralyna Halmurat Halmuradow, gepleşigimizde sadanlarymyzy hem hoş gördük. Mehriban ýerleşler, ana biziň nusgawy aýdym sadlarymyz şu gahrman arkadaşymyz belläk geçýär. Dogrudan bir ýürege ýakyn, dogrudan bir döwrewap saz gurallar bilen şonu ýerli ýetirilenine hasam şol şuhunly bolýar. Sebäbi halipalarymyz şu aýdymlary şonu ýürekden döredipdirler. Indi döwlet ilkinji söhbetdeşligi onu özüň dowam edýär. Uluha Wesmen Halipa, Lewap Welaýat Ýürüýte Sunat Mekdebiniň talibi, ýanglan ýarym 2010 telewizýanyň ýeňçisi Dünýä Gözel Begaliýewa. Dünýä Gözel gepleşigimizde hoş gördük. Dünýä Gözel gepleşigimizde taýýarlyk gören pursatlarymyzda haýsy aýdymlary ýerine ýetirdik diýip bir maslahatlaşanmyzda sen eger mümkin bolsa şeý halyn wasp edýän türkmen halys diýen aýdym bar diýdiň, bir näçe ýene-de biziň nusgaw kompozitorlarynyň döreden aýdymlary bar diýdiň. Elbetde olaň ählisini häzir mehriban ýerleşler sizin öňüňizde ýerine ýetirip berer. Ýöne gepleşigimiziň başynda ýürek buýsançlygyny paýlaşdyň, ileçlemiz bilen ondan sonra dowam ederiz. Biz talip ýaşlara şeýle giň mümkinçilikleri döredip berýän mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Dünýä gözelinde sen ýadyma düşýär, ýanglan ýarym telewizýasiga bir näçe ýyldan bary gatnaşdym. Şu gatnaşan döwrüňem koýan ýerinde muallimler bilen maslahatlaşyp bir näçe nusgawy bir çekul aýdymlarym ýerine ýetirdim. Indi häzir gepleşigimizde ilkinji aýdymy döwlet sadanlar bilen maslahatlaşan bolsaň haýsy aýdymdan başlasak? Men Veli Ahmedowyň sazyna döredilen birisi Seher aýdymy, birisi türkmen halys aýdymlaryny ýerine ýetirip beräýin. Onu dünýä gözelçigi mena sahnamyz size garaşa geçip başlaýaryň.
Dünya gözel bir näçe aýdymlanmaz bar. Men sana aýdym ýatladyň, şonum sen özüň ýerini şol aýdymy ýalňyşmaýan bolsam şol ýanglanýarym telewiziýasyňda ýerine ýetiripdiň öýdýän. Garlawaç aýdym ýerine ýetirip beräýin, biziň aýdymçymyz şonu Leyli öktür we de ýerine ýetirýär usta. Senem şonu aýdyp beräýin eger mümkin bolsa. Ol höwes bilen. Sana üstünlük arzu edýär. Gelecekde de sesiňiz belent ýanglansyn. Sag bolsyň. Mehmaniyleşler gepleşimizde siziň tomaşa etmeňize dowam edýäsine. İdid arkadamyzyň saýasynda aýdym saat bu parahaçylygyň nyşany bolup durýar. Sebäbi saat dilini aýdanmyza 7 sany nota diýär. Şol 7 sany notany dünýäň haýsy ýurdunda eşdirseň de şol ýam owazlar adamlary, insanlary parahaçylyga çagyrýar, bir gowy arzulary, gowy duýgulary başdan geçirmäne pursat berýär. İdid arkadamyzam şu pursatları bize döredip berýär. Şonuň üçin gepleşigimizi aýdym saat bilen dowam edýäsine. Indiki mehmanymyz, aýdymçymyz Atajan Hojakuliýew. Atajan gepleşigimizi senem hoş gördük diýär. Mümkin bolsa seniň emine dünýä gözel aýdyşyny dinledik, bir tomaşa etdik, golladyk. Ýürek buýsançynyň eşitdik, ondan sonra aýdymlar bilen dowam ederiz. Sağ olun. Biz yaşlara okumana, öğrenmene, döretmene, sahnalarda çıkış etmene, ähli mümkinçilikleri döredip berýän medeniýetimizin, sunuwatumyzyň hak howandary, gahrman, mehriban arkadamyza şäksiz alkyş aýdýarys. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Halipane Atajan bilen gepleşimizin sanyny ýadga geçirmäk
maslahatlaşdyk, haýsy aýdymlar ýerine ýetirsek diýip. Nä siz pikir edýäňiz, haýsy aýdymlary atajan bir ýerine ýetirirkä diýip. Men pikir edýän Urmannalar Hoca Uluyfyň ýatlaýarym diýen aýdym bar. Muny Türkmen Döwlet Simfonik Orkestri bilen hem şonu atajany ýörüti Lewap welaýatynyň çagyryp şol orkestr bilen ýerine ýetiripdi. Şonu häzir gepleşigimiň dinleýijilerine ýerine ýetirip bereli. Menem başardygymça kömek edeýin. Nasadanlarymyň bilelikde goşulyp şol aýdym ýerine ýetirip beräýin. Atajan geçäý tahna. Yada dolsa elim koşar, sen korkuyla ol hem coşar. Tek sevgime sevgi koşar yar gene, irteherler yanına yari. Tek sevgime sevgi koşar Aydımlar olya halipa şu daşar yurt aydımlar nusxa we dünýä belli aydımlar şol aydımlar görýäňizmi her bir çykyşyň öz alyp barjysy bolýa. Şol aydımlar öňünden alyp barjysy aýdanok. Sebäbi şol aydımlar ýanglanyp başlana eýýäm tomoşaçy gulagyny bolansoň hemmesen bilýär şol aydym. Şol aydym ekeni beýem öz aýdyp başlaýar bileler. Goşulşýarlar hem. Şol aydymyň birini ýerine ýetirip ödüm daşar yurt diline. Daşar yurt diline. Ýalňyşmy ýa-da italyan diline. Awa halifa. Ýöne adyny aýtma. Aydym başlaýardym. Dowam edýär. Bar halifa. Bolýar. Stai proviate
Döwlet biziň gelin ýyllanmady, halipalanmady wasp edip bir näçe aýdym saatlary döretdirler-de. Hawa. Biziň gyýy gelinlerimizi, enelerimizi wasp etmelik mümkinim däl. Şoň üçin biz elmide ama buýsanyp öz enelerimizi, gelin ýyllarymyzy wasp edip bir näçe aýdymlar aýdýar. Indi gepleşýän şu ýerine mehriban edilýär häzir. Sizin ünsvermeňizde, nusgawy kompozitorlaryň döreden gelin ýyllarymyzy wasp edýän aýdym bilen Atajan Hojakuliýew dowam edýär. Onu Atajan dowam edýär. Ulu höwesler. Yaşqanna çarva varsan çarvada sağır gıylar hey. Seyledip gel cüleyden akbakanı yığır gıylar çarvada sağır gıylar. Ay gel o yığır gıylar, ay gel o şan yığır gıylar hey. Ay gel o can dokar gıylar, ay gel o tutar gıylar hey. Teşne çölle kölle gadro batır halkın gülü gıylar hey. Her bir işte önde bolup şatlandırın ey ile gıylar. İlimin şat gülü gıylar, bağımın bülbülü gıylar. Ay gel o gülü gıylar hey. Gümüş balığı tutar gıylar, ay gel o tutar gıylar Atajan ne iyileşlenmeden tomaşaçylarym gyzyklanýanlar. Seniň dinleýän aýdymçyň kim? Eger şo barada mümkin bolsa gurrun bersen. Men höwes edip dinleýän aýdymçylarymdan Türkmenistan halk artisti İlyas Ataylı Garyağı Türkmenistan halk artisti Atajan Berdiýew galy berse de özümiň okaýan erimde Halipa Molimim Täzegül Joraýewadan Sapagalýas Halipa. Halipamız Ataylı Garyağı diýilende esasy belli aýdymlara gözüňe gelýär. Mysal üçin Şahdiýan şoğunlu bir Ataylılar var sahnada ýaýnawaý diýen aýdym bar. Şo näme aýdymdy şo? Şahdiýan Halipa. Şahdiýan. Kompozitor kim şo? Kompozitory Daňatar Hydyrow. Onunla gepleşegiň şu ýerine şol Şahdiýan günniň Daňatar Hydyrowyň aýdymyny şoğunlu ýerine ýetirip beräý. Ulu höwesler. Ýöne aýdyma başlamak hak Atajan näme diýär onu? Çal sağlarına. Yönü keyfine aydım aydiyarın keyfine hoş salam yollayan günü tanışlık içinden gıylara dostum salam keyfimdir geçer keyfine yönü la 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 la
keypine Karakol çağani kuştay götürüp Münir yerin sazdan dolu killeme Suadaştın yarını böker oydu yar Yeri şolun suadaş Tığım dönemi Tığım dönemi La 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 Keypine Yöne keypine Kuşlarım bağlarda Cağılla çoğul Yollarda bağlara Kuşları bilir Bu tesirin yaynap O tirin aye Keypine keypine Yöne keypine Yöne keypine La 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 Keypine keypine Yöne keypine La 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 Atacan bundan meýlekde täze aýdymlar bilen halifalarymyzdan öwrenip bir türkmen halkymyza hedil bermegiň tüýsürümden arzu edýäs. Köp sag bol Atacan. Sağ ol. Ana görüşmedi ýaly töwelemi aýdymçylygymyz şu aýdym otyr döwlet hemmemiz goňýas, buýsanýas sebäbi ýaşlamyz ýam şol sahnada özüni alyp barşy bir pesbälli, sada bir ýam şol bilim alýan, okuny bilýän ýaşlamyz ýam başgaça bolýar. Sahnada duruşy, oň bir ýylgyrsy başga bolýar. Şoň üçin biziň bir näçe okuw jaýlarymyzda bir näçe halipalarymyz Şular ýaly şägertleri ýetişdirýär. Şoň üçin biz halipalarymyza köp sag bolsun aýdýas. Elmide ama şu halipa haçan öz şägerdiň sahnada çykyş edip gow aýdy maýdanyny, gow saatçalaryny görenne eýem halipaň depesi göwe ýetýär. Näme halipa üçin ondan ul wagt gerekkäler. Şoň üçin şu halipa şägertlik ýolunu açyp beren gahrman arkadagymyza sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, başydyk bolsun. Biz diňe arkadagymyz bilen elmide ama türkmeniň sungatyny dünýäň ýüzüne ýaňsalmaly. Sag bolun halifa. Türkmeniň sungatyny dünýä ýüzünde ýaňsalmalydyňyz şi ýigitlerimiz bilen hem ýygnalýan orkestrlar bolýar, toporlar dünýäň ýüzünden sadanlar çağırıp şol orkestrlaryň birine de bize de çykyş etmek Türkmenistan döwletimiziň adynan bir şo tada wekilçilik etmek, sadanlarlyk etmek meýesser etdi. Şonu bir Näçe adamdan ibaret şo taýda? Ol halifa bir 100-130 adamdan ibaret. Näçe döwletden adamlar bolýar? Dünýäň ähli kunjagyndan, Afrika döwletinden amma, Hytaýdan amma, Awstraliýa kontinentinden amma şi ummany uçup aşyp gelýän sadanlar şo tada 7 san nota halipa ol hemme dil düşünmesegen birimize şo saat arkaly biz birek nota goýulýar bolar ýa hemme kişi okatsan bile çalып otyr da jeýle. Haty dogry aýdýaňyzda şonu her ýurt sadan çalýada halipa ne bileleşip ne şol türgönleşýär, geçýär bolyn şol türkmen biziň Nury Halmamedowyň sadany ne öňüne şo sadanyna ýigitlerimiziň oglany gyzlaň öňüne goýulanyny şon ýerine ýetirdik biziň kakulamyza hayran galyp şonu öwrenip şonu gyzyklanma döreýär. Bugün kunne arkadamyzyň saýasynda türkmen sungatymyz, türkmen aýdymsa sungatymyz şu eýem Afrika döwletleriniň sadanlaryna da, Hytaý döwletiniň sadanlaryna da uly gyzyklanma döredip meşhurlyga eýe bolýar. Döwlet bir soraw ustaýdy näçe? Bir näçe döwletlerden ýygnanan sadanlaryň içinde biziň sadanlarymyzy haýsy orunna oturdýarlar döwlet. Şol ýere çağırylmaka halipa biz öz ýazgylarymyzy internet arkaly uradýas olara. Olaram şo ýazgylar esasynda kim nirde haýsy derecede oturmalygyny kesitleýärler. Şo dirijori. Ondan soň esasynda da oglany gyzlarymyzyň şo tada bir ýokary derecede ilkinji nowatlarda oturýandy uly buýsançly bolup durýar halipa. Berekella. Inni döwletne gepleşigimizde bir näçe aýdymçylygymyz bar. Inni gerek Gülcemal Taýlewanky ýaňlanýarym telewiziýatlesiniň ýeňijisi. Inni Gülcemal senem Bagtyar Talip hökümini illeşlemede bir ýürek joşgunyny beýan etdiň soňam aýdym bilen dowam eder. Sonra gerek senden jigim.
Sağ olun Halipa. Ine bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwründe Gülleýän Gulatçan ata watanymyzyň saýasynda biz talip ýaşlara okamany, öwrenmäni, döretmäni giň mümkinçilikleri bar. Türkmenistan diýarymyz gahrman mehriban arkadamyzyň saýasynda günü-günden ösýär, özgerýär. Adawad bütün dünýäýe ýaýraýar. Biz şular ýaly ajaýyp sahnalarda çykyş etmäni, giň mümkinçilikleri döredip berýän sunatymyzyň hak gowandary, gahrman mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, alyp barýan tutýan tutumly işleri mundan meýlekde rowaj alsyn. Berekella, berekella. Bolema. Indi Güljemal, häzir ne şu aýdymçylygymyň aýdymyny diňläp, özüme de joş otur senem aýdym çökümine joşýanmyn. Eger mümkin bolsa sahnaga çykyp senem bir joş bir aýdymlardan ýerine ýetip beräýin. Senin sevip
Mehran iyileşler ne gepleşimizin şu fırsatlarını Gülcemal Tayli ve Veli Muhatab'ın Can Türkmenistan, şeyle de Hıdır Allah Nurov'un aydımlarını bir coşkunlu yerine yetirip verdi sağdanlarımıza da köp sağ olsun edeceğiz. Gepleşimize hem devam edeceğiz. İnne devlet bir näse Türkmen aydımlanmadı, täze sağ guralları goşup yerine yetirilenine hasam coşkunlu bolýar. İnne Gülcemal häzir Nahal Murat'tan haýyş edeli hemme bilelikde kompozitorlarymyzyň dörödün bir şoğun aydımlarının birini yerine yetirip bereli. Olu köwesilen Halypa. Gülcemal Tayli ve köp sağ olsun edeceğiz. Mehran iyileşler yerine yetiren aydımları göğünüde yaran olsa deyip tüysürümüzden umid edeceğiz. Gülcemal gelecekte ne marzun var senin? Lewap Ferait Ýürüte Sungat Mekdebini tamamlap, Maýykuly ýabadyndaki Türkmen Milli Konserwatoriýasynda okuwumy dowam etdirmek arzum bar. Bizim sana arzularına yetmeğinizi tüysürümüzden arzu edeceğiz. Gülcemal köp sağ olsun edip seni yerinize çağıracağız. Sağ ol. Ne gepleşigimiz şu yerine Mehran iyileşler, şeyle bir aydımlar var. Şol aydımlar haçanla bilelikde şol aydym başlarından eýen aydym aýdasyn gelýär. Şol aydymlaryň biri nädir? Ina sadanlarymyzyň sadanlarlyk etmegine, şol aydymy ýanglanýan telewäsleşine ustatlyk bilen aydym aýdyp gatnaşan ýigidimiz Marw vilayatynyň Nurýady Bekif ýerine ýetirýär. Onu geçäýin Nurýady.
Gepleşimizi dowam edýär Halipa, ekran tomaşaçylar. Nuriyat ine tahnamyzda bir yekelikde aýdýan aýdymçy hökmünde sazanlarlar bilen dursun bir näil duýular başdan geçirýän. Men şun özüm şeýle bir bagtly hasap etjän. Şeýle aýdymlary ýerine ýetirmek biz üçin joşkunly bolýar. Sebäbi joşmalyk mümkin emden. Şeýle pursatlary bize peşkeş beren gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun. Jan tutumly işleri elmi damara wazalsın. Berekella. Inni Nuriyadi kompozitor Bayram Hudaýnazarowyň Äle Moşor diýen aýdymy. Ine sadanlarla şol aýdymy geçip görmedik, dogry aýtak, tamam. İlkinji gedek ýerine ýetirýär. Özüm ilkinji gedek aýdýan şeýlemi? Hawali. Şol aýdymy ýerine ýetirip berä eger mümkin bolsa. Ulu howeslen.
Nur ýagdy egerde özüňem duýansyň, bizem sazanlar hökmünde şey käýerlerine görýän bu aýdymda bir näçe hakular ullanılan. Şonuň üçin şolar ente has hem içgin öwrenip mundan meýlekde halifalarymyz diňläp tejribeni artdyrmagy arzu edýär. Berekella. Nuraq denni şu aydımlarım hil bolýar da. Her aydymyň öz häsiýeti bolýar. Bir mülayimrak, bir şol aydymlara da bir näçe tabyguralar goşdum. Hatam bir şirin bolýar, ugudan bolýar. Inni gel tansa çykdy bir aydym bar şeýlem şowgunny. Häzir nähime bilelikde şol aydymy ýerine ýetirip bereli. Ulu hövesilen Halifa. Mehriban ýylaşlar,
görýäňmi biziň nähili odan nusxawy aýdymlanmady bar, saadlanmady bar. Ana bul saadlary aýdymlarym halifalardan öwrenip bu ýaşlanmaz şol aýdymlary ustatlyk bilen ýerine ýetirýärler. Ana şol ustatlyk bilen ýerine ýetirmek üçin ana özüňiz bilýäňiz bir näçe ýokary okuwjy aýlary, gahrman arkadagymyz bize peşkeş berdi. Ana şol ýokary okuwjy aýlaryna şular ýaly ýaş zehinler ýüze çykýar. Ana şol ýüze çykýan ýaşlanmadan bugun kunna şol döwlet çärelemizde çykyş edýärler, watanymyzy wasp edýärler. Sebäbi ýaşlanmaz biziň bugun kunna gahrman arkadagymyň saýatyna bagtly durmuşda ýaşaýarlar. Şolna bagtly durmuşam bize gahrman arkadagymyz öz halkyna, türkmen halkyna peşkeş berýär. Gahrman arkadagymyzda biz ilmidama alkyş aýdýar. Gahrman arkadagymyň jan sag bolsun, ömür uzak bolsun, başy dik bolsun. Şular ýaly nusxawy aýdymlanmady bilen ýaşlanmaz ilmidama dünýäň ödünni aýdym-aýdyp saat-saatnak her birimize miýetler etdim. Gepleşimde gatnaşyp bu aýdymlar, nusxawy aýdymlary ustatlyk bilen ýerine ýetiren oglanmada, gyýlanmada, saadlanmada köp sag bolsun aýdýar. Ýene-de ýagşy günlerde görüşýänçä Hoş, sağ olun.